reygan eyledi. Gaýgy gamda ediz ömrüm sollurup, şum pelek azabym reygan eyledi. Yazan kitaplarym sile allyryp, gözlerim iziňne girýän eyledi. Gapyllykda düşman allydaşymyz, dargatdy her ýany deňi duşumyz. 5 ýylly bir kitap edenişimiz, gyzyl başlar alyp weýran eyledi. Bir näçemiz goly bagly gul bolup, neçeler iziňne sargaryp solup, kimi berip onuň bahasyny alyp, her kime bir belli baha eyledi. Şum pelek birehim maňa bildirdi, aglamakdan gül ýüzlerim sollurdy. Gol ýazma kitabym sile allyrdy, düşmanymı ceyhun derya eyledi. Neçeler dünýäde bolly bir kişi, neçäniň agzyny doldurmaz aşy, neçäniň matamdan gutulmaz başy, giýje gündüz wa weylata eyledi. Köýdürer şum pelek zulmy jepasy, yalanlar ananmaň ähdi wepasy. Magtym guly ýok bu sözüň hatasy, pelek elip kaddym dua eyledi.